Sallamaz ama Yo sallamaz öte priýatynja bolýa edeňde oňqa degip tap tap etýär-de. Gaytan tuzar ya sen mümkün. Yo hawa goşa döwmeseň bolýa-da şu joga apasynda şu joga zere. Bolly. Bolmasa-da içine sowukluk goýup bilýär. Çişirip ýöne ol hasam mylk mylk edip durýandyr, basyp çöküp durar, eliňde murçagy oýnaryň ýaly. Ony ýöne gasy gymmadyraga düşýär-de, bäşimi? Näçe? Gymmadyraga düşýär, $400 zat-da, sebäbi ýumurtka-da, iň gerekli zat-da, bilýärmi? Kıçırağını koysak Bolýar, olmaz. bäşim gymmat görýän bolsaň, ertaýlanay. Bolýarmy? Aýyň bir ýyl näçe ýaşda gelýär? Ay oglan, sen menkin soramada düşüräýdin, Ali. Enneki. Kemal'dir bir götüne seredaydı. Ali. Gımlay gördüm. Götürü kılına ama yetecek. Gowum ýagdaýlar. Ha, ikiden kabul edildi. Ýa-ni Selvi. Kim aýdy torullarda kim? Salam. Salam gowum Selvi. Yap. Yap akoskan. Bez otur salma, yap Ali. Selvi etseň edip berda tirdiňmi? Dişlän ýeriň agyrýar bilet. Niriň agyrýar? Dişlän ýeriň diňki. Uy, men ay oglan. Yo, men o yerlerden dişlämem. Dişlemeler arabaydı. Yok, dişlemeler uzundan dişledin. Ay oglan ýalňyş geldiň sen eje men etýän adam oňaramak, diňe başgalaň etýän oňarýan. Salam. Enneki. Salam. Vay. Bir sagatdan mer salam berwotyn kelläňiz keyin. Sagada paç saat ettirmeýär. Süleyman. Salam. Jana. Nireden sen akylym, hoş boýyslim. Anjyzlyk krem, asen. Men Aşgabatda ýöne ýaşaýan ýerim edil aýdyp biljekdäle, bilýärmi? Yani bir problem Düşmanım känne bilýärmi? Bolýa Süleymanjan niriň agyrýar aklym goçum bol. Yani bir problema çözendiler, problema ama da bilem. Näme problema var? Bol oňa da kömek edeýin. Sen dastavka ettirmeli, şutakly. Yo, men dastavka etdirem. Okdyňa başgalar dastavka etdirip bilýän sen ýanyňa. Bolmazmy? Şu elma çykdyr onda. Bolýa. Sen saga dekeniňe etden tag bolup gelýärmi ýokary ejeňken. Oha. Bu asam apasta. Aman. Näle goçum, neriň agyrýar? Neriň agyrýar, aman. Sen kagıra, no? Yo, senem sagatda gaýrat et, aman. Agyrýan bolsa çykmaly ýokary. Gaty wagtym çäkli, gaty görmäň şoň üçin. Kemal? Salam gowum ýagdaýlaň. Salam, gowum ýagdaýlaň. Gowum. Merle Ali. Mal garalaň. Kimin telpe agyrýan Ähmet Melka. Wah, iň erwet ýerde şol ejir çekip otyrsyň gerek edilşman. Gaterwet. 10 ýerimden ýaşdy. Meňem şey diýsem ýüregim sarsýa-da bir hil bilýän sebäp näle duýgulary. Men özüm kakadanna. Kaka dastak edip bolmaýar Aşgabatdan.
Ha, yo, edil kaka neme dip bilemokda bilýärmi? Neme aptega barýan, ha. Onuň bir zat çykýarda, zelýonka, Levamakol, illigol. Öýdenem Biram çykýarlar çopon ýa-da. telpeň, oty. Bolýa biram çopon telpeň, oty gerekde bilýärmi? Owa. Tap bilýärmi? Şu çopon telpeň otuny gaza goýup aýnatjaň bilýärmi? Edil şo sikiň şojaga bölejigini çykarýar da şo buğuna tutjaň da bilýärmi? Atty sok diýsem benim içine sokup yakyp goýaýmy beter edip. Bolýa Kemal biz oýnadymdyk, seriozny gürleşýär bilýärmi? Benim seriozny gürleşýär. Şonu aýtsaň bolýar-da. Bol. Ha, wo onuň näçäni bolýa süpürükçük eliňe vlajny hem soğuy gerek-de, öl dat diýmeliler. Ondan şo joga salfetkal spray'u üstüne zelyon kaçalyga da şo Levamakol mazy çalyp üstüne neme leykoplaster ýemleýär. Öňsoň bir güllap tursup geýmän ýedin bolýam Kemal şu joga berem gatys nemeler sroşundur. Şeydeyim tursup aýlanýarlar. Ay bir ýere gitsem şo ýerjigini çykaryk-da, hiç kim nemedi. Men balyny oýdy, barma kylym. Boldy. Bas awal neçe? Bolýa anny erti gelgin hökman. Ýene şu gruppada oturýarmyn. Bolýa. Bolýa kylym pasip. Vay, yeni geldi. Ağa Kemal. Gelmedi. Ýokarkylar alaýynna. Salam. Ay oğlan. Не слышишь? إنك saklama ekskunddan kan gurla mesela. Bolýar. Salam. Alo, salamu aleykum. Waleykümselam, gowmagoçum. Gowla gylanyny açmaýdym. Ha, o eddileri. Hoş geldin. Hoş gördük. Taşşaklama ağrıyalım. Ağı yankıyın aydan eşitmedin mi? Haýsy böle ağrıya. Edil telpeg ağrıyan bolsa yankıyın etmeli bolýar. Yo, çep ýumurtga mı ağrıyan meňdiňe? Näme goýber alaklym, bira soğukluk goýber pilýas, ola $400. Edil şo joga derin, aýlyp sorduryp başga dat goýber. Yo, şojaga sen özüň gowy edip sorup gowlady bilen. Yo, men diňe sorduryp berýän, başga birini urup durýan. Yo, sen onda o bolmaýar, men edil sen özüňe sorup gowlaşdyr. Yo, edil men özüme bolmaýar aklym, paka. Ağa men aýlygymy köpel, ale. Azat. Bolýa ýene müň mal goşan. Ali, Azadyň tarapdamasy wam sorany. Ali ağay. Ali, Ho, Azat. kaldı. Ali, Azat. men näme üçin sikiň bakym gösterler näme däpä? Ay billa, dur ona yürüýte bir zat, öwretjekler yürüýte şonu aýryp teýrekleder ýaly. Şu garyň bilýärmi? Bolýa gülme. Ağzyňa sıçar nädir? Şu garyň bilýärmi? Paýan lampa ötdýärmi ýa-da paýan lampa bilen? Ağa dur da. Selli soň meň bir soragym bar sana. Bolýa stanokda geçýärmi ýa tak şeýle üttürüp aýyrtýarmy? Yo, sirp geçemekle. Nämeden ötdýär bakym. Sirip yetişmän reska çykýarmy? Ay, üçüne çıkýarda. Onda dowuşdan kirlesin. Geldim maymun. Azat. Geldim. Adını kem deyip asakta oturna. Neme Azat?
No, dinleyen. Näme seret 20 loşka şeker alýan. Hı 6 hı. loşka suw guýýan. 2 loşka limon kislata gaza gaýnatýan. Sikin 15 Mhm. minut. sikin söylenen galmy. 15 minut. Yo dinle 15 minut gaýnatýan. Itak başga gojo gawalýan da sowatýan bilýärmi? Mhm. Bazara barýan, şu garyň kleynoýyny soraýan, kleynoýyny alýan-da loşkada çalýar-da öz loşkasy bardyr. Loşkasyndan çalyp şo Mhm. kleynoýy ýatyryp aýrýan. Hepde-de bir geze geçsen aýda dawno gowy seýrekleýär bilýärmi adatjan. Men bu zatlary başga pully öwretýän bolýar, şuny aksiýa geçýär-de Hudaý ýoly berýän şondan öwretýän. Bolýar şeýt gününe borma adatjan. Son pursivka çağalan götüne sepilýän pursivka wadyr jansyz beýbi şonu alyp gowlap pursivkalaýan soňa priýatnja bolýar, özleri gelýär gyzlaň borma adatjan. Yok duvayım. Bolýar adatjanyň saglygy. Kakul. Yok, spasibo alsabeyt. Doğru ne gözükün aparat yani. Salam. Böyle. Ew, Yani selam gomu Ahmet. Ha Osman. Bolýar samalýotçu aşaqa salamlaşaýyn. Salam. Agy, bular Enneki. ne gurlan agy? Ali 1%im ma şoňa çel yetişemde yetişen bolmaz. Salam. Zaryada goý. Ay alan oga ijenske munna meter näme diýin? Men kasa konu. Salam. Bolýar. Kesel yok mu aşağı? Gon aşak görüyor. Görü. Keseller geldiňe. Salam kin. Liçkan oka bir minde bolýar. Bolýar okudyman. Durorna menem gidirmejek bolarna. Salam. Bekleýänski. Uy. Agy 1%de duraly beýdime de aklym. Enneki. Следующий. Kin. Ejami. Jana senki. Sen kakap Enneki. sikit taşşagy jenkeň. Salam. Gomu. Näçinji ýyl aklym sen? 2006. Ha, yo intekden yetişen oga aklym gatworma. Gatap başlaryna gelay. Salam. Salam doktorum sen. Hawa, başlaň ölen ýokary goşulmadyklara jogap beremokda, bilýän peýdal maslahatlar berip bilemok. Ta gruppa goşulmaly. Goşulyp bilýärmi? O koşulduk da biz koşulduk garaş o tek sana sen. Yo, Sonra, goşulmadym wala. başma. Gonu görüp otyrna sen. Goşulmasyň. Ýokary barýan, Näp pliusy goşulamadın? basýan. Gruppa Ya, barýan, sen pliusy basýan. Sen mugut maslahat berip otyrýarsyň etjen dogrudan goşulmasalar berme maslahatla. Enneki. Şonu diýänä. Bolýar sen goşulyp gelä ýaklym. Kofe demläp geläýin beri. Следующий. Salam. Salam. Salam, gowum selli. Gowy. Sana sonra berjek. Wifi bedel. Bolýar bedel. Ber reska ber bol gitme. Bol reska Bolýar berjek, 1% ýapjak, bol. bolýar. Bolýar men näçe bir siken ganjy Aha. uýumdan aýrdan okşama jogap bere. Birini siksem uýumdan aýrdan ok. Sak çellemleşýän hem üçin. Tamam. Bravo. Nemet.
Sen et diýip bilýänmi, etjäňmi? Men sana adam ýaly men birini siksem, şol men aýyrlanok etjensken näçe şo. Onu ejeňizkeň taňa ganyň içine indirdi. Ejeň amnaske samsygy men amýalaýan ýa siksem diýen. Ýa-da ýagmy beter, alyo. Samsyk gürlemay ejeň. Ana ýarak. Zarya dölli. Alan selvi etjek. Ya. Ikinji hoşga samsyk. Samsyk men sana gany içerýä ýazam ýalaýan ýa ejeňke men maňa suw getirip berdi diýem. Onňa gelme. Samsyk diýmedi, aýoglan bolyama samsyk diýmedi. Bolla men aýdotçy diňe men siksem diýen. Ayagallygyna porsu zatlar çalyber, ayagallygyna çydamaýa iýsini. Ayagalla porsu zatlar çalyber. Gaty erbet tokup görüber şoňa aýyrlaýça. Bo sen onu ulanýan kremiňden uğratanda maňa bakma. Yo men porsu zat ulanama, aklym priýatnja zatlar ulanýan. Salam. Bilerden kabul et. Bolýa demetmeýara, gurlamaýara. Salam. Salam. Agy bu kent ýene gelipdir. Mahonne. Gowmy? Salam Mahonne. Wa aleykumselam. Gowmy? Gowy, siz bizim peýdaly maslahatlarymyz ulanmak üçin ýokarda gruppa goşulmagy sizden haýyş etýäris. Ýokma. Aha. Götüňe sıktyrsaň owar ýagmagyň alsam. Men o zatlar, o taraplar edil bilemokda başga birini urukdyrýan bilýärmi? Mahonne bolýa. Birlikde. Ýanynda. Nereň arýan Mahonne? Uy gitdi. Bolýa kylym. Bolýa. Uy. Ýadama daýşa. Salam. Alo. Hoş geldin. Goşuldukdamy? Minnetdar. Bolýa nereňiz agyrýar? Agyrýan ýerimiz ýok, bir soram baglaýsaň. Bolýa jogap bereýin. Gyzlar ul sikleýini halaýarlarmy ýa näme? Gaty erbet ikenmi? Inna gyzlar öň etdirip gören bolsa, tak alakan hiniýal bolan bolsa etildäwne ullukasy gerek bolýar-da bilýärmi? Kiçik uro neme sokup duranyň ýa bolýa tak gödek gürlemeýin. Onnoň ýaňa öwrenip bererler bolsa kiçik priýatny bolýar. Ýok. Aldyňmy? Birinji giydi. Aha. Ay men ne birinji giyjäýir gördümmi daş etsin. Inniki. Salam. Salam. Bir minut garaş. Oy. Salam. Alo. Inniki. Oh, yes. Oho. Salam.